Türkmenistanda ýananlaryň sürüjülük şahatnamylary almakdaky we täzelemekdäki kynçylyklary dowam eder. Azatlyk radiosynyň habarçylarynyň söýlerine görä, hususan da paýtagtda polisiýa aýallary sürüjülük dokumentini bermekden gönüden ýüz öwrýär. Aýallaryň sürüjülük dokumentlarynyň möhleti gutaranda olara polisiýada täze dokument bermän aýallara bermeýäris diýip açyk aýdýarlar diýip Aşgabatdaky habarçymyz gurrun berýär. Onuň söýlerine görä şeýle-de paýtagtda aýallaryň bar bolan sürüjülük şahatnamalarynyň ellerinden alynmagyna degişli ýagdaýlar hem dowam edýär. Ýananlary ozalkyýaly aktiv saklamaýarlar, emma oýlanyp tapylan dürli bahanalar bilen ellerinden sürüjülük şahatnamalaryny alýarlar we ýerine wagtlaýyn görnüşini berip dokumentin özüni soň gaýtaryp bermeýärler diýip habarçymyz aýdýar. Türkmenistanda sürüjülük şahatnamalary raýatlara 10 ýyl möhlet bilen berilýär. Şu ýylyň fevral aýynda Türkmenistanyň ýanan raýatlary sürüjülük şahatnamalarynyň köpçülikligiň mahrum edilip başlandy. Ýaşgabatyň ýol gözükçülük polisiýasy ýananlaryň sürüp barýan awtologlaryny saklady we resmi sebäbini düşündirmeden dürli bahanalar bilen olaryň ellerinden dokumentlaryny aldy. Şeýle wakalaryň birinde edilen video ýazgy Azatlyk radiosyna ileterli boldy. Video ýazgyda ýanan sürüji polisiýadan öz dokumentini almagynyň sebäbini soraýar. Polisiýa muňa belli bir jogap berip bilmeýär. Şol birakdyň özünde de döwlet edaralarynda we karhanalarynda işleýän ýananlar üçin öňkäbir ýeňillikler göz öňünde tutulupdy. Mundan öň Azatlyk Türkmenistandaky habarçylary ýananlaryň işleýän ýerinden resmi namasy bolan ýagdaýynda olara awtolog sürmek ruhsatynyň berilýänligini, emma käbir edaralarda ýol başçylaryň özleriniň öz ýanany işgärlerini hususy transportda ulanmakdan saklanmagy maslahat berýänligini habar berdi. Emma Aşgabatdaky habarçymyzyň 2-nji ýuwunda gurrun bermegine görä, häzir işleýän ýananlaryň ýagdaýy hem ütkäpdir. İçeri işler ministrliginiň düzümindäki bir edarada işleýän ýananyň sürüjülük şahatnamasy elinden alınıpdy. Golaýda ol pensiýa çykdy we onuň dokumentini gaýdyp berdiler. Emma sürüjülük dokumentiň möhletini uzaltmadylar we aýallara uzaldylmajagyny ma'lum etdiler diýip habarçymyz aýdýar. Azatlyk radiosu Aşgabatyň polisiýasynyň özünden resmi maglumat we düşündürüş almagy synanýar. Emma biziň eden synançyklarymyz entek netije bermedi. Habarçylarymyzyň söýlerine görä, şu gün Aşgabatly ulug sürüji ýananlar öz hukuklaryny dürli ýollar bilen goramaga çalyşýarlar. Şol sanda özleriniň duçar bolýan ýagdaýlarynda polisiýa bilen gurrundaşlyklaryny video düşürýärler, surat alýarlar we sesini ýazdyrýarlar. Awadandaky tanışymdan bahana tapyp sürüjülük dokumentini elinden aldylar we wagtlaýyn görnüşini hem bermediler. Emma ol polisiýa bilen gurrundaşlygini ýazgy etdi we soň sürüjülük dokumentini gaýdyp bermeseler ýazgyny internetde ýerleşdirjekdigini polisiýa duýdurdy. Gaýtaryp berdiler diýip Aşgabatdaky habarçylarymyzyň biri gurrun berdi. Sürüjülük şahatnamasyny ellerinden aldyran Aşgabatly ulug sürüjülerin Azatlyk radiosyna gurrun bermeklerine görä, tanış üstü bilen we para bermek arkaly dokumentlerini ýygyna gaýdyp almak hem kynlaşypdyr. Türkmenistanda ulug sürüjüler ýyllary boýy ulagyň reňkine, öndürilen ýylyna, ulagyň döwlet nomerine degişli dürli çäklendirmeler bilen ýüzbe-ýüz bolup gelýärler. Emma resmiler olýa beýleki gadagançylyklar barada raýatlara diňe dil üstü bilen aýdýarlar we resmi sebäbini düşündirmeden ýokurdan berilen tapşyryga salgylanýarlar. Azatlyk bilen söhbetdeş bolan Aşgabatly ýanan sürüjüler bolsa, özleriniň sürüjülük dokumentlarynyň ellerinden alynmagynyň aýal gyzlary kemsidýänligini belleýärler. Türkmenistanyň kanunlary aýallar we erkek adamlar üçin deň hak hukuklary kepil geçýär.